Şuňam guşgujara ýeterik diýen. Toýa gitmez. Merjen iş güýçde gowumy? Sen gowumy işte. Ýa-da gideli dura. Çeko barsyn o. Hä? Näme diýýäň? Istanbulda dämi senem? Niresindediň? Kadyköý. Kadyköý? Ýakyn ekeniň-ä, o. Sen nirede? Aý başlydy-ow. Etme köýdemi? Bolýandyň-ow. Şunda öwna berdi-ä. Bärde gardaş sesim ýapýa-da goh kän geldi senden. Alo. He gardaş köp gürleýäň sokakdan äkli Administrator. Babajan çykdymy? Administrator näme beýle-ow? He agam. Aly goh-ow. Agam Merjen. Hä? Sen maňa özelden nomeriňi ýazyp goýsana. Ilde tanyşjak bolan bolup otyr-ow Myrat-ow. Özi bilýändir. Sen niredendiň akyllym zat diýen bolupla. Kuba sende kuba gurlaýan bir zat. Merjen bilen saat bir saat diýip durandyk şu Merjen bilen laý. Şadyýanjan gürlejek bolýa gürrüň. Gezek gören oklaýa bular. E oturyň hany bir Kuba söz ber gana. Hawa men baglam bilen türsükde şadyr bil ikimiz laý. E Myrat masgara bolduň aý oturaýow bir mundow. Murşit näme bolýa saňa gardaşym bir zat bar Myradyň ýokary alaýynla. Myradyň şuma köpe gözi düşdi. Ola gözi düşdi indi. Ana melek geldi. Ana melegim geldi meň melegim. Balalar-a balalar diý. Maşalagym gowumy? Gowumy akylym? Melek eşitýäňmi? Sen bara. Melek. Şadyýan ýöräli-ow başga ýere-ow. Duraýyň ýöre maňa göl ulgaň-ow gaýrat ediň-ow men gürleşäýin-ow. Melek ýaňky saňa sen niresi diýen kim-aý? Ha? Näme diýýäň? Ýaňy bar-a, bir bilen oýnap durduň-a sen nirde ýaşaýanyň zadyň sorap dur-da. Türkmen, türkmen, bilýärsiň-dä. Menem aşakdan ýazyp otyrdym-a saňa näme zat diýip, okadyň-a meň ýazan zatlarymy. Hawa. Melek. Senem-ä ýylyň tiktokery diýip yglan etdiler. Kim diýýär ony? Aý şeýdip yglan etdiler her kim seni piwo içýär göni açsaň ýa janlaýyn zat açsaň göni saňa gitýärler. Sen açsaňaýam bararla balam. Ýoklaý men açjak däl şu meňki müňdenem geçdi. Marjine gowmy? Men galmany halamokly. Galmany görýäňmi? Marjina gowmy? Gowy gowmy senem. Indi tanadym a seni. Sen agzyňdakyny boşaltdyňmy? Aha. Nas atamok men o. Aý şeýdip ýapdylar. Nas atamok aşakdaky ýazan zadymy okamadyňmy? Açaý sesini Ýok janym nirede. zat diýmeden gaçma diýip ýazdym. Waý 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 waý. Soňky döwür sesiň On ýazapdyr. Sesiň owadanlaşypdyrlaý balam. Basaý basaý. Ýöne nirde ýaşaýaň guşlujar? Gyrdyňmy? Hä? Myrat. Hä? Myrat. Hany meň moderatörlygym närde? Men näbileýin närde? Nir aýrypsyň-ow adam dälmiň-ow? Gohuňy iýipsiň sen onda moderatörlygyň özüňde. Myrat. Hany şuny barlap görelim. Melek barlap görelim. Genany blok edip gören barla däl. Genany sesini ýapyp gör. Ýok, sesini ýapanda bilmeýän. Gelen Genany ýener. Näme Azat? Jan. Aýdymçynam-a çykarypsyň. Hä? Aýdymçyny-a çykarypsyň. Azat geldi. Azada ýer ýok. Men ýerim meran gele Azat meň ýerime. Agy senem haçan bolsaň hasylap. Eý Myrat güneşime dörter ýapdyňmy? Arzuwlaý. Kimi? Güneşi. Ya guruşmaňda ikiňizde hem mod bara o. Salam Mod. Iyi akşamlar Güneş iyi akşamlar. Mod sende dur diýen menem şu wagt. E, alyp bilemog-ow.